Salam qadırdan iyilleşler ve mehrivan imanakı doğanlar. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. İmanlı doğanlam, sizin barinizi yetip gelen Pesah bayramınız bilen kutlayarın. Mesih'a iman eden her birimizin başımızdan baqı ruhu ölüm belasının soğulup geçmeyini İsa Mesih'te öpçün eden Hudaýymyza övgüler ve alkışlar bolsun. Dünýäniň köp yerlerinde Yahudlar we Mesihler tarapyndan bellenip geçilýän bu Pesah bayramçylygynyň esasy manysynyň nämedigine düşünmekde, bulara düşünüp iman edip durmuşymyzy özgerçek imanyň bizde has hem berkemegine Rabbimiz pata bersin diýip bugünkü gepleşimizi başlaýarys. Bu gepleşimizde biz ilki bilen Pesah bayramının tarihi ve manysy barada gurrun ederiz. İlki bilen bu Pesah bayramının Yahudlar, ýagny Ýewreýler tarapyndan bellenmeginiň esaslaryny öwreneriz. Ve soňra näme üçin we nädip bu bayramy Mesihlilerin hem bayram edip belleýändigini mukaddes ýazgylardan öwreneriz. Pesah diýmek nämäni aňlatýar? Pesah Ýewreýçe söz bolup, onuň manysy soğulmak ýa-da soğuluk geçmek diýmegi aňlatýar. Bu bayramçylygyň adyna näme üçin Pesah, ýagny soğulmak diýip ad berilmeginiň sebäbi näme diýen soragyň sizde belki ýüze çykan bolmagy mümkin. İnsanlar hemişe-de özlerinden bir erwetligiň, belanyň, yamanlygyň soğulmagy üçin hemişe-de alad edýärler. Belki de özüňiz hem görünmez we görünýän belalardan goramagyny sorap, Reb Hudaýa näçe gezek dilek edip görensiňiz. Ine bu bayramyň adyna hem Pesah, ýagny soğuluk geçmek, soğulmak diýmeginiň sebäbi hem şeýle iň erwet belanyň Israil halkyndan Hudaýyň öpçün eden ýolu bilen soğulup geçendiginiň taryhyna baglydyr. Bu taryhyň bolup geçişi ine şeýledir. Bu waka gadim döwürlerde, ýagny biziň eramyzdan öňkü eranyň 3000-nji ýylyna Ibrahim peýgamberiň Ishak oglunyň Yakup diýen oglundan emele gelen Israil halky Müsir padşalygyna gaty köpelip bir ullukan halk bolan döwründe bolup geçýär. Bilşimiz ýaly Yakup peýgamberiň 12 oglu bardy. Ol oglanlarynyň 11-njisi bolsa Yusupdy. Yusuf doganlary göwripligi we ýigrenmekligi netijesinde Müsir'e kul hökmüne satyp goýberipdiler. Hudaýyň Yusufy her bir gününe taşlamagyny üçin näçe kynçylyklar çekse-de Yusufyň hem Reb Hudaýyna bil baglamagyny goýmanlygy üçin wagty gelip Yusuf Müsir padşalygyna padşanyň sag eli, ýagny baş wezir wezipesine çenli beýgelýär. Hudaý Yusufy we onuň tutan her bir işini bereketleýär. Netijede bütün Müsir halky hem Yusuf arkaly bereketlenýär. Soňra Yusuf özüni gulçuluga satan doganlaryny we kakasyny Müsiriň iň gowy ýerlerine mesken tutup ýaşamaga alyp gelýär. We olary hem Hudaý Yusuf arkaly bereketleýär. Emma wagt geçip Yusup'tan döwür geçenden soňraky Müsiriň padşalary ol ýerde her ýyl köpelip barýan Israil halkyna görüplik edýärler we olary edip gulçuluga sezebar edýärler. Israil halkyny ýok etmeň küýüne düşen faraonlar hatda olaryň dogulan erkek çağalaryny hem öldürmegi buýurýar. Ine şeýle ýagdaýlaryň içinde Musa atly oglan dogulýar. Musa bäwek wagtynda faraon tarapyndan täze dogulanan 2 ýaşa çenli bolan oglan çağalaryň öldürilmegi höküm edilýär. Musanyň en atasy onu bir sevede salyp derýä akydyp goýberýärler.
Hudaýyň goramagy bilen bu sebäpdäki çaga hiç saat bolman. Soňra bu çagany derýadan Farawonyň gyzy tapyp alýar we Musany ogurlyk alýar. Musa Farawonyň köşküne önüp ösýär. Ol ýigit ýetişen wagtynda özüniň halky bolan Israýlyň düşen ýagdaýyna düşünüp başlaýar we olar üçin ýüregi awaýar. Öz güýji bilen, bir öz akyly bilen çykalga tapjak bolup jan çekýär. Netijede bir Müsürli hyzmatkary öldürýär. Soňra Müsürden gaçyk gidip Saudi Arabistan çöllerine Midianly bir adamyň çopany bolup hyzmat edýär. Musa 40 ýyl çopan bolup çöl beýawanyna ýöränne Hudaý elbetde öz halky Israýly ýadyndan çykarmaýar. Olaryň ahyn alasyny Hudaý eşitýär we Israýl halkyny Müsür padşasy Farawonyň gulçulygyndan azad edip erkinlige çykarmagy Hudaý maksat edinýär. Bu maksadynda hem Hudaý Musany peýgamber we baştutan edip ulanmagy çözýär. Netijede Hudaý özüni Musa aýan edýär we bu wezipäni oňa tapşyrýandygyny aýdýar. Gelin bu tarih barada mukaddes kitapdan käbir aýatlary okalyň. Men seniň ata-babalarynyň, Abrahamyň, Ishagyň we Yakubyň Hudaýdyryn diýdi. Musa Hudaýa seretmekden gorkup ýüzüni ýapdy. Soňra Reb ýene-de men halkymyň Müsürde çekýän jebir sütemini hakykatdan gördüm. Olaryň Müsür hojaýynlaryndan ýaňa nalaýanlyklaryny eşitdim. Men olaryň çekýän jebir jepalaryny bilýärin. Şonuň üçin hem men olary Müsürleriň elinden azad etmek üçin aşağı indim. Men olary süýt we balakyan mes toprakly ýurda alyp barjak. Ine inni maňa Israýllaryň ahyn alasy gelip ýetdi. Men Müsürleriň olary zalymlyk bilen edýänliklerini gördüm. Häzir bolsa men seni öz halkym bolan Israýllary Müsürden alyp gaýtmak üçin Farawonyň ýanyna iýbereýin diýdi. Musa Hudaýdan buyruk alandan soňra we Hudaýyň gudratyna şaýatlyk edenden soňra halky Israýly Müsür gulçulygyndan azad etmek üçin Müsüre ýygyna dolanýar. Hudaýyň buyruşy ýaly dogany Haruny we Israýl ýaşurlaryny alyp Müsür padşasy Farawonyň ýanyna baryp Hudaýyň öz halky Israýly gulçulukdan azad etmegini ondan talap edip onuň öňünde durýarlar. Emma Farawon Musanyň bu talabyny bir akmaklyk hökmünde görýär we kimmiş ol Reb? Onuň sözüne gulak asyp men Israýllary göýberer ýaly. Men Rebbi bilmeýärin. Israýllaryň gitmegine ýol berjek däl diýip jogap berýär. Dogrudan hem Müsürüň padşasy Farawon heniz hak Hudaýyň kimdigini tanamaýardy. Bu sebäpden Musanyň aýdanlaryny äsgermezlik etdi. Emma Hudaý özüniň kimdigini gudratdyr alamatlary bilen we Farawonyň we Müsür halkynyň üstüne iýindirjek belalary arkaly özüni olara aýan etdi. Netijede Hudaýyň Musa başta aýdan ine bu sözleri doly berjaý boldy. Emma Reb Musa şeýle diýdi. Meniň Farawony näme etjegimi indi görersiň. Men onu gudratly golum bilen halkymy göýbermäge mejbur ederim. Ol şu gudratly goluň zarbyndan ýaňa olary hatda öz ýurdundan kovup çykarar diýdi. Hudaý halkynyň eziýetlerini gördü. Ahyn alasyny eşitdi we olary halas etmäge gelipdi. Farawon bolsa Hudaýyň halky Israýly gul edip ýok etmek isledi. Olara eziýet berdi we olary gulçulukdan azad etmek islemedi. Şu taýda ünüs vermeli zat Hudaý öz halkyny eziýetten we gulçulukdan halas edip erkinlige çykarmak isleýär we bereketten dolu bolan bir mekana getirmek isleýär.
Hudaýyň we insanlaryň düşmany bolan şeytan bolsa, dünýä sistemasyny, ýagny padşahlygyny ulanyp, Hudaýyň halkyny kul edip, kulçulukda saklap, özüne eziýetde kulluk etmegini isleýär. Misir padşahı Farawon ol döwürlerde özüni ýerdäki taňry diýip hasaplaýardy. Şeytan köplenç, yer ýüzündäki döreýän padşahlyklar we olaryň padşahlarynyň üstünden hereket edip, yer ýüzündäki günäli sistemany ulanyp, Hudaýa we Hudaýyň saýlan halkyna garşy hemişe-de hereket edip gelýär. Şol wagt hem şeytan Hudaýyň maksadyna we Hudaýyň saýlap seçip alan halkyna garşy Misir padşahy Farawony ulanypdy. Ine edil bu sebäpden hem Misir padşahy Farawon Israil halkyny azatlyga çykarmak islemedi we Hudaýyň maksadyna garşy hereket etdi. Ýöne Hudaýa garşy durup onu yeňip bilen ýokdur we hiç haçan hem şeýle biri bolup bilmez. Hudaý gudratly eli bilen öz saýlap seçip alan halky Israili Misir gulçulugyndan azat edýär. Farawon özüniň tekebbirligi, menmenligi bilen, hak Hudaýa olan imansyzlygy bilen ýüregini gatadýar. Hudaý bolsa, Farawonyň we Misir halkynyň üstüne 10 sany bela indirýär. Bu belalaryň iň soňkysy we iň elhenji hem ilkinji erkek çağalaryň üstüne geljek acı ölüm belasydy. Ýazgy bu arada ine şeýle diýär. Musa Farawona şeýle diýdi. Rep şeýle diýär. Men ýary giýje töweregi Misiriň içine aýlanyp çykaryn. Şonna ähli Misirlileriň nowahar ogullary öler. Taxta oturan Farawonyň nowahar oglundan başlap, degirmen üwe oturan hyzmatkär aýalyň nowahar ogluna çenli öler. Ähli mallaryň hem ilkinji doglanlary öler. Tutuş Misir ýurduna uly ses bilen periýad ediler. Şeýle agy sesi öň hiç haçan bolan näerdir. Indi hem bolmaz. Bu duýduruşy alandan soň hem Farawon Israil halkyny azat etmedi. Bütün Misir topragyna ölüm belasy geljekdi. Ýöne bu belanyň halkdan sowulup geçmegi üçin Hudaý çykalga üpçün etdi. Bu hem Pesah gurbanlyk guzusudur. Bu arada Hudaý ine şeýle diýip Israil halkyna görkezme berýär. Rep Misirde Musa bilen Haruna şeýle diýdi. Bu ay sizin üçin aýlaryň başlangyjy bolar. Sizin üçin bu ay ýylyň ilkinji aýy bolar. Israil halkyna aýt. Goý, şu aýyň 10-njy güni her bir maşgala başy öz hojalygy üçin soýulmaga bir janly saýlap alsyn. Eger bir hojalyk bir janlyny ýerden kiçi bolsa, ona olar özleriniň iň ýakyn goňşusy bilen bilelikde hersiniň maşgala agzalaryna göre bir janlyny öz aralaryna paýlaşdyrlar. Janlyňyz hiç şeýle şiketsiz bolmalydyr. Muňa siz bir ýaşar tokly ýa-da bir ýaşar çeviş saýlap bilersiňiz. Siz ony şu aýyň 14 gününe çenli saklaň we şol gün giýje bütün Israil jemaatynyň hersi öz saýlap goýan janlysyny soýup öldürer. Soňra olar janlynyň ganyndan alyp, onuň eti ýiljek öýleriniň gapylarynyň iki ýan söýesine hemne üskü söýesine çalsynlar. Olar şol giýje janlynyň etini otda kebap edip, petir we acı gök otlar bilen ýysinler. Bu Rabbiň pesahydyr. Şol giýje men Misiriň içine aýlanyp, Misirleriň ähli nowahar ogullaryny, adamlaryndan mallaryna çenli ilkinji doglan erkeklerini öldürerin. Men Misiriň ähli hudaýlarynyň üstünden höküm çykararyn. Men Rabdirin. Bolýan öýleriňiziň gapysyna çalynan gan sizin üçin nişan bolar. Men ol gany görenimne sizin üstüňizden sowulup geçerin. Men Misiri cezalandyranyna hiç şeýle bedbatlyk sizi weýran etmez.
Bugün sizin üçin ýatlanma güni bolar. Siz muny meniň şanyma bayram edip bellersiňiz. Soň siz bu bayramy nesilme-nesil ebedilik düzgün edip saklarsınız. Bir günäsiz, şiketsiz gudynyň gurbanlyk berilmegi we gurbanlyk gudynyň ganynyň ýaşaýan jaýlarynyň gapysynyň söýesine çalynmagy bütün Müsür topragyna inik gelen ölüm belasynyň ol öýlerden sowluk geçmeginiň nişany bolup hyzmat etdi. İsrail halky edil Hudaýyň Musa we Harun arkaly özlerine düşündirip aýdyşlary ýaly etdiler. Ve hakykatdan hem ölüm periştesi Müsürüň içinden geçenne kapılarında çalınan gany görenne şol öýlerden sowluk geçipdi. Emma bu duýduruşa uyman we Hudaýyň aýdanlaryna iman etmedikler gurbanlyk guzusyny gurban getirmediler we onuň ganyny kapılarynyň söýelerine çalmadylar. Netijede Müsürüň padşasy Farawondan başlap gul gurnagyna çenli ähli öýlerdäki ilkinji erkek çagalary we mallary acı ölüme duçar boldular. Bütün Müsürde uly dady periýat boldy. Çünki olaryň arasynda ölüsü bolmadyk ýekeje hem öý ýokdy. Bu beladan soň Müsür padşasy Israil halkyny azad etdi we olaryň Müsürden çykyp gitmegini buyurdy. Israil halky hem ölüm belasyndan hem gulçulukdan hem azat boldular. Elbette biraz wagtdan soňra Müsürüň Farawony ýene-de Israil halkyny Müsüre gul edip gaýtaryp alyp gelmek üçin olaryň izinden kowalady. Emma muny başarmady. Çünki Hudaýyň hakykat ýüzüne halas edenlerini düşman inni gulçuluğa sokup bilmez. Hudaýyň mukaddes ýazgylaryndaky wakalar we olardaky peýgamberlikler gelejekdäki bolup geçjek oňat wadalaryň berjaý bolmagyna salgy berýär we bize öňünden bular hakynda aýdyk geçýär. Ýazgy ine şeýle diýär. Şonuň üçin hem hiç kimsede azyk owkat, dini bayram, täze ay, sabat günü hakda höküm çıkarmasın. Bular gelejekki zatlaryň kölegesidir. Emma hakykat Mesihiň özüdür. Hakykatdan hem Hudaýyň Israil halkyny gulçulukdan azad edip, olaryň ilkinji doglanlarynyň ölüm belasyndan bir gurbanlyk gudynyň gany arkaly sowluk geçmegi gelejekdäki Hudaýyň hasda beýik we iň soňky gurbanlyk gudusynyň gurbanlygy we gany arkaly has erwet we iň soňky baky ölüm belasyndan adamzady halas etjekdiginiň kölegesidir. Ine şonuň üçin hem Hudaý şol wagtdan başlap her ýyl Hudaýyň eden bu ajaýyp işini ýatlak geçmek üçin Pesah bayramyny bellemegi Israil halkyna buyurupdy. Hayran galdyrýan tarapy da Israillar henizem Pesah bayramyny 3000 ýyldan bäri bellek gelýärler we köplenç özleri bilmezden Hudaýyň soňradan İsa Mesihde öpçün eden Pesahyny ýatlaýarlar we bütün dünýä bu barada ýatlaýarlar. Çünki Müsürde bolup geçen Pesah belanyň sowluk geçmegi ol wakalardan 1000 ýyl soňra İsa Mesihde berjaý bolupdy. Hudaý öz halkyny we özüne iman etjek islendik bir milletten bolan insanlary şeytanyň we günäniň ruhu gulçulugyndan we iň soňky baky ölüm belasyndan halas etmek üçin göklerden iň soňky we kämil gurbanlyk gudusyny öpçün etdi. Ine bu sebäpden bugünkü gün hem biz Mesihler hem Pesah bayramyny ine bu Hudaýyň öpçün eden iň soňky we kämil gurbanlygy İsa Mesihiň çeken jebir jepalaryny gurbanlyk gudy hökmüne biýigine ýere adamlaryň günäsi üçin öldürilmegi
ve mukaddes kanyny dökmegi ve soňunda hatta ölümü hem yeňip ölümden diýrelmegini ýatlap bayram edip belleýäris. Ine bu sebäpden mukaddes ýazgyda şeýle diýilýär. Çünkü bizim Pesah canlymyz İsa Mesih eýýäm qurban edilenler. Mukaddes ýazgylaryň başga bir ýerinde İsa Mesihiň bütün adamzadyň günälerini öz üstüne alyp janyny olar üçin qurban etjek qurbanlyk gudusudygyny aýdyp şeýle diýär. Ertesi günü Yahya öz ýanyna gelýän İsany görüp şeýle diýdi. Ine dünýäni günäden saplayan Hudaýyň gudusy. Size menden soňra biri geler. Ol menden üstünler. Sebäbi ol menden hem owal bardy. Diýip aýdan kişim şudur. Bu peýgamberlik sözlerini aýdyp şaýatlyk eden İsa Mesihiň öň ýanyndan gelen Hudaýyň saýlan peýgamberi Yahya peýgamberdir. Hudaýyň Israil halkyny Müsir gulçulygyndan we ölüm belasyndan Pesah qurbanlyk gudusynyň gany arkaly halas edişi ýaly. Bugünkü gün hem Hudaýyň gökden iýnik gelen qurbanlyk gudusynyň döken ganyna iman edenler baky hökümden, dowzak odu bolan baky ölümden halas bolarlar. Ýazgy bu arada şeýle diýär. Tersine, Hudaýyň şiketsiz hem tegmilsiz qurbanlyk gudusy bolan Mesihiň gymmatly gany arkaly halas edilenseňiz. Mesih dünýä yaradylmazdan öň belenen hem bolsa, siziň hatiraňyza bu döwrüň ahyryna aýan boldy. Hudaýyň odol başdan mukaddes ýazgylarda we özüniň saýlap seçip alan halky Israilyň taryhyna adamzady aýan eden maksady 2000 ýyl mundan öň dünýä iýnik gelen İsa Mesihde doly berjay boldy. İsa Mesihden öň ýaşap geçen peýgamberler we imanly insanlaryň bary Hudaýyň Mesih barada odoldan belli eden peýgamberliklerine we mukaddes ýazgylardaky wagdalaryna inanyp Mesihi uzaktan ruhu gözleri bilen görüp iman edenleriň bary günäleriň jezasy baky ölümden halas boldular. Mesihiň dünýäge gelmeginden soňra 2000 ýyldan soňra Mesih baradaky şaýatlyklara, wagdalara we peýgamberliklere iman edip Mesihiň ähli edenlerine inanýan biz hem bu iman arkaly şeytanyň ruhu gulçulygyndan azat bolýarys we baky ölümden hem halas bolýarys. Netijede Hudaý Israil halkyna degişli bolan ýewreýleri hem ýewreý bolmadyk keseki milletten bolan bizi hem şol bir Mesihde özüne birikdirýär we bizi hem özüniň halky edip saýlaýar. Ýazgy Hudaýyň bu ajaýyp işi barada şeýle diýär. Şonuň üçin ey asly Yahudy därler. Öňkü ýagdaýyňyzy ýadyňyza salyň. Bir wagtlar özlerine sünnetliler diýen Yahudylar sizi sünnetsizler diýip atlandyrýardylar. Emma olaryň agdaýan sünneti beden bilen bagly ýöneköýje bir adatdyr. Şol wagtlar siz hem Mesihden aýrydyňyz. Israil raýatlygyndan mahrumdyňyz. Hudaýyň wada berip, öz halky bilen eden ähtleri size degişli därli. Siz bu dünýäde Hudaýsyz we umydsızdyňyz. Indi bolsa, İsa Mesihe degişleseňiz. Siz bir wagtlar Hudaýdan uzaktadyňyz. Indi bolsa, İsa Mesihiň döken gany arkaly oňa ýakynsyňyz. Hakykatdanam Mesihiň özü biziň parahatlygymyzdyr. Ol öz janyny qurban edip, bu iki topary bir etdi. Olaryň arasyndaky düşmançylyk diýwaryny ýykyp taşlady. Ol Tewratyň kanunlaryny we däp desurlaryny ýatyrdy da iki halky birleşdirip täze bir halk yaratdy we parahatçylygy berkarar etdi. Ol haşdaky ölüm arkaly düşmançylygy ýok etdi
ve iki toparı bir beden kimin edip olary Hudaý bilen yaraşdyrdy. Mesih gelip Hudaýdan uzakda bolan size ve golaýda bolan Yahudlara bu parahatlyk hoş habaryny aglan etdi. Inni Mesihiň üstü bilen biziň hemmämiz bir ruh arkaly Atanyň huzuruna baryp bilýäris. Şeýlerikde ey Yahudy därler, siz mundan beýlek keseki de gelmişek de därsiňiz. Siz inni Hudaýyň mukaddes halkynyň raýadysyňyz we Hudaýyň maşgalasynyň agdasysyňyz. Siz berk binýadyň üstüne bina edilensiňiz. Bu binýat Resullar we peýgamberlerdir. Onuň burçdaşy bolsa İsa Mesihiň özüdir. Bütün imarat İsa Mesih arkaly birleşýär we ösüp Rebbe bağışlanan mukaddes ibadatxana bolýar. Siz hem Yahudylar ýaly Hudaýyň mukaddes ruhunyň meskeni bolmak üçin hemmäňiz birlikde Mesihde bina edilýärsiňiz. Nähili ajaýyp hakykat sözleri. Qadrdan illeşim, sen bulara iman edýärmisin? Şeytanyň we öz günäleriniň gulçulygyndan we baky dowdak odunnaky baky ölümden halas bolmak isleýärmisin? Israil halkynyň özleri öz-özüni eden işleri ýa-da döreden däpdi surlary, dinleri bilen öz-özlerini gulçulukdan halas edip bilmändigini, emma Hudaýyň özüniň olar üçin gutuluş ýoluny aýan edip olary halas edendigini biz gördük. Bugün hem biz öz-özümizi günälerimizin muzdy, jezasy, baky dowdak odundan halas edip bilmejemiz hakdyr. Biz diňe Hudaýyň merhemeti, gudraty, akyldarlygy bolan İsa Mesih arkaly halas bolup bilýäris. Israillaryň gurbanlyk gudynyň ganyny kapylaryna iman arkaly çalmaklary arkaly ölüm belasyndan gutuluşy kimin? Biz hem İsa Mesihiň gurbanlyk ganyna inanyp iman arkaly yüreklerimiziň söýerlerine şol gany çalmamyz arkaly, ýagny ruhy manyda Mesihiň gurbanlygyny kabul etmemiz arkaly onuň biziň günälerimiz üçin ölenligine, mukaddes ganyny dökenligine, bir gabyrda jaýlananlygyna we soňra hatda ölümden hem direlenligine iman etmemiz arkaly azatlyga we gutuluşa eýe bolup biläris. Rabbimiz Hudaýymyzyň hakykatlary siziň her biriňiziň kalbyňyzda hakyky imany emele getirsin diýip dilek edýärin. Hudaýyň mukaddes ýazgylaryna ve İsa Mesih'e iman eden imanlı doğanlarımız sizin barinizi bu Pesah bayramı bilen kutlap, bizim için canını kurban beren ve bizi şeytanın elinden azat edip, öz halkının arasına koşan İsa Mesih Rabbimize şükürler aýdýaryn. Ve her birinizi bu çağrılışınıza münasip harlyk yaşamağa Hudaýymyz güýç kuwwat bersin diýip dilek edýärin. Gelecekteki gepleşiklerimizde görüşýänçäk hoş, sag bolun.